Maňa da bir giden aýdylan sözler var. Meselem Talip Abbasov seni tüklüğümde boğarın diýdi. Men oň bilenem görüşip bilýän. Nur Muhammed Anaýew doganyň näme diýin, ejiň näme diýin diýip sökdi maňa Porschada maşynyň içinde video canly ýaýyny açyp men oňa garşam görüşip bilýän. Maňa atam Saparov hem sökdi ejiň näme diýin diýip oňa garşy görüşip bilýän. Azat Haýtbaýew meni etmedik işim üçin bulan diýe mamasyny urup pensasyny ara geçip gedipdir diýe. Meni nähidek derejede jemgyýetiň öňünde kemsitýärler. Bolýar men geçip otyna. Men ýugdy otyna şo zatlary. Maňa pedofil diýdi Ahmet Rahmanow. Ýagny Zarina Ahtiyamowanyň iki sanjak gyýjagy şuwa. Şoňa göz dikdiň sen pedofil diýdi o. Men bu sözlere zordan çydadym o. Men ýüreg agyrly boldum o. Maňa aýdylmadyk söz galmady. Zarina Ahtiyamow meselesinde, çağlar meselesinde o pedofil diýip maňa komentar ýazanda bar, men bir ölüp bir dirildim. Ýöne Terowno men göz ýumup otyn. Maňa Dur Sultanyň hem bir giden aýdym sözleri var. Daja Abdullah Şaýat udalide şu videony TikTok'tan diýdi. Bir giden ses sap suratdy maňa aýdyp